Salam ýyleşler. Emmäňize giçi ýagşy. Salam Halmura daga. Salam söhbet. Salam hormatly ýurtdaşlar. Indi bugün ýene-de söhbet bilen ikimiz soraw jogaby ýa soraw we düşünjeler gepleşigimize girişýär. Başlaýar söhbet. Näme başlamak hak bugünden duýdurayn. Meniň biraz teknik näsalyklyklar sebäp internetimde biraz problemi bar. Şonuň üçin sesim döwüp bilse ötünç soraýan emmäňize. Siz temamyzyň adyndan belli bolşýarlyk sistemany ýaşadanlar Halmura daga. Häzirki wagtda Türkmenistanyň şu problemler hakynda köp gürleşýär-de. Geçinne döwlet barmy ýa döwlet bar bolsa häzirki alınıp barylýan syýasy hereketler ýurduň içindäki döwlet meçhberine, ýurt meçhberine nähilek täsir edýär halka ýa döwletiň ýurduň şu ýagdaýa gelmeginiň asyl sebäbi näme zat ýa bolmasa Türkmenistan döwleti häzirki biziň öz elimizdemi, topraklarymyz biziň öz elimizdemi? Öz elimizde eger öz elimizde bolaýan ýagdaýynda ýurduň ýeratçy we ýerüstü baýlyklary näme üçin häzirki wagtda halkdan bir ruhsat ýa bolmasa şu goşadyrnak içindäki döwlet işgärlerinden bir ruslar biziň gazymyzy eýe çykyp alyp otyrlar diýilen nemeleri problemler kän gürleşdi şu wagtda çenni. Bu sistema Türkmenistanda bir döwlet sistemasy bar diýip häzirki wagtda goşadyrnak içinde döwlet sistemasy bar diýip aýdylýar. Ýani şu döwlet sistemasyny bar ýaly edip ýok aslında da ýony bar ýaly edip görkezýärler. Onuň belli adamlaryň eli bilen edýärler. 91-nji ýylda 1991-nji ýylda şu öz başda bolan SSR Sowet Soýuz Respublikasy ýykylanna Orta Aziýa döwletleri we şu Rus SSR-e bagly bolan döwletler 15 respublikamy ýalňyşmasa öz başdak boldular-da. Öz başdak boldular. Türkmenistan şu wagt öz başdaklygyny gazandy ýöne gaty ilerläp bilmän oň üstünde kän gürrüňler aýdylyp geçildi. Gaty ilerläp bilmän şonu arka tarapdan ýene ruslar özüni bakma edip bolandy Türkmenistany şu wagtky adamlar işinden aýryp gara sistemany ele geçirdi. Ondan soň şu Türkmen adyndaky Türkmen familiýadaky adamlar başyna getirip Niýazow ýa-ni Niýazowyň töwereginäki adamlar başyna getirip arka tarapdan Hramow we Jadan ady bilen tanalýan. Elbetde ikisiniň ady tanalýar, ondan başga da adamlar bar. Şu Türkmen familiýadaky adamlaryň üstü bilen Türkmenistanda dolanyrdylar we gysgaldyp aýtsam Halmura daga. Şol adamlar Türkmen familiýadaky adamlar sistemany ýaşatdylar. Ýöne döwlet, ýurt häzirki güne çenni Russiýa bagly. Russiýaň ýani kolonial döwlet ýani Türkmenistan kysgaça aýdylanda. Russiýa bagly we ähli nemeler, siýasatlaryň şu Rus nemesini üstülen. Nişan Niýazow wagtynda Türkmenatdaky iş edip biljek adamlar işinden aýryp onuň ýerine iş bilmeýän adamlar getirip koýdular-da. Ýa bolmasa Niýazow Sapar Ataýew üçin Niýazow men döwleti bir näçe sanyk baýlaryň esasynda ýurdu dolandyrjak diýip aýdan sözleri bar-da. Ony sizem şaýat aýdyp geçerdim. Mesela şol adamlarym Niýazowyň tarapyna geçdiler-de hemmeti. Ýani döwlet gurup şu döwlet şekilde ýaşamak nemesini saýlamadylar hiçbirisi. Şol adamlar Niýazow döwründen galan adamlar Niýazow döwründe şu sistemada işläp şu sistemany ýumuran adamlar ýa halkyň baýlygyna bir azragam bolsa paraxorluk edip özüne 5 ýy gazanan adamlar we ondan soň gurban bolýan wagtynda da şu sistemada işläp hyzmat edip şu sistema 5 ýy gazanyp şu ýurtdan çykyp giden adamlar bar-da. Ol adamlar öz gazanan pullaryny häzirki wagtda Türkmenistanyň içinde Türkmenistan bankynda saklanýarlar. Bank diýilse bäze Türkmenistanyň içinde bank sistemasy asla ýok. Ýöne men obrozlaýyn aýdýanda Türkmen bankyny diýip saklanýarlar ýani sebäbi.
Dubai'da ya Malazya'da onunla öz şotay bir yerlerde biznes açıp täzer kılattı. Yaşap ýörler da şeydi. Yaşalan öz aktyk çoğuluklar, neberelerini yaşatyp ýörler. Ni biz Türkmenistany şularyň eline halat etjek bolýar täzer kılattı. Şol adamlaryň hiç biriniň, ýani sistemany yaşadan adamlaryň hiç biriniň ses çykanok. Täzer kılattı harmada. Ses çıkmayan olsa da biz bunları halka tanıtmak, üstlerini açmak mecburiyetinde galýas. Eger döwlet diňe bizinki däl, şolaryň hem döwleti, ýa-ki sistemany ýaşadan adamlaryň hem döwleti, ýöne olar döwleti sistemany ýaşadan wagtlary lökgülüne satdylar ruslara. Biz hem özlerinden bilip häzir kılaw deşenni gellerlermi diýip garaşdyk ýa aýdy koýduk ýa başga habar getiripdik. Ýöne ses çykanak häzirki wagtda. Näme üçin ses çykanak kalmyrady? Bular watan bulara gerek gelmika? Ýa bolmasa bular öz eden jenayatlarynyň gorkýarlarmy? Elbetde gorkýandyrlar, onu bilýäs. Ona aýtýarlarym, özüm bilýäs ýöne. Näme üçin, näme sebäpden watany döwlet halat etmek üçin öz seslerini çykaranoklar, daşyň aşagyna elini goýanoklar kalmyrady. Şolar ýalyp bir gysgaça giriş etip berdim. Şunun üstünde bir neme deli, döşlik edeli. Sistemany ýaşadan adamlar nirede häzirki wagtda? Köpsi tutully, basylly, şu halky eziýet çekdirenler, halky taýaklanan adamlar köpsi türmelerde çüýredildi. Ol 5 ay berip öz başyny alyp göterenleriň başyny alyp göterip häzirki wagtda daşary döwletlerde ýaşaşyp ýörler. Halmyrada Söhbet bir sen berýän soragyň ýa aýdyn sözleň bir gaty agyr gurrun. O agyr gurrunlar temasyna gelýär. Bir söhbetde şol gabat gelene bir taýda halkymyzyň bir şeýle bir tragiki geçmişi, durmuşy bir şolary pazygaly ýagdaýlar ýatyrdy. Sen aýdyp berýän zatlaryň içinde. Onun için bir döwürde şolaryň sen aýdyn zatlaryň hemmesine bolmasa da köpüsine men şaýat bolup ýaşanan adam. Birinciden döwürde hökmüni, ikinciden döwlet işgär hökmüni, ikinciden parlament agzat hökmüni, dördünciden şäher häkimi hökmüni, beşinciden halkyň içinde halkyň saýlan deputaty hökmüni, altıncıdan halkyň saýlan ýa-ni internasional eserleriň respublikan sowetynyň başlygy ýa ýol başçysy hökmüni. Şu aýdan zatlaryň hemmesiniň negativ ýagdaýyny ýa pazygaly ýagdaýyny ýa nira getirip biljegini men görüp bilip şu zatlary içimden syzyp elekden geçirip ýaşanadym. Gaty dogry soraglar goýýan, indi sen men dünýäde dolup, indi sen 3-nji nesiliň ýigidi ýaşy bolupdyň da, ýaş ýigidi. Jogap bermek gerek. Öz ornunda, öz düşünjäme göre, öz neslimiň boynuna düşen işi näme üçin şolar çözmedi? Näme üçin siziň nesiliňizi şu güne getirip goýduk? Näme üçin milyon ýarym Türkmenistanly illeşmeli bir watanyň jyda düşürip özge döwletlerde sergezanlyk durmuşyny mejbur etdik. Öz çağalaryny ýerine galan maşgalasyny eklemek üçin. Şu soraglar dogrusyny aýtsam söhbet maňa giýje güni rahatlyk beren men içki dünýämi. Ýoksam Şiral şahyryň raýdan sözi bar, men elmeden gaýtalap oturýan. Şwed bolup dogulsam ýaşaýmaly ýurt ekeni bir setiri bar. Eger men şu taýda Şwedçede dogulsam bolsam, onun aladasy 90 ýyl, 100 ýyl ýaşaýmaly ýurt hemme zat üçin. Ene döwlet adam üçin diýilýän ýurt ýa döwlet hökümet bar bolsa ene şol Şwedçede. Ýöne gynansagam, begensagam, ağlasagam, gülsagam bizim doglan toprağımız, göbek kan dökülen yerimiz, dibinin başa üýtgeşik ýurt. Şu döwletde, şu ýurtda Şwedlankadan gowy döwleti ýurdy halkymyz üçin bähbitli sistemany gurmagy bizi ähli mümkinçilikler bardy.
Ýöne bizim bagtygary ýa-da maňlaýgary halkymyz howu. Ilymlysy şol seňňän gaýdysyň ýaly Niýazyň ýalan sözüni alınıp şu tarapalyga gitdi. Ol 90-njy ýylyň aprelinde Mekkede men azman nikkelin haramzady gele gelmäni men näde ýurtda 200 saniydi baýdoraçyk. Şolaň üstü bilen döwleti dolanyrjak diýdi boli. Ine ozalo ırgylap durala bar. Jübisi ýa-ni kommunist kanişkali. Ýöne o taglimaty inanma şu taglimatyň berýän ýeňilliklerinden peýdalanıp halkyň üstüne elleri gamçyly ýa-da hökümine baglyk sürüp oturan yerli ýol başlarmy, ýokarky ýol başlarmy, saparagyň aýtýar boynu galystykly kellesi şläpyrlamy. Gara şu döwür eýlap oturan pozisiýasyny ýa-da wezipesini ýitirmezlik üçin Niýazyň öňüne hemmesi eňilik gitdiler. İki ýeke soňa garşy duran ýa-ni şol ýuka gatlykdaky intelligensiýa wekilleri esasen tehnik intelligensiýa diýip aýdyn. Ol döredüzük intelligensiýa o 199 Niýazyň öňüne baryp ýazylyp ýatdy. Ine men nädip gaýyrsaň meni gaýyrdy. Ýöne men iyi oturan çöregime elurmy? Gaýtan meni öz ýanyna çek. Sen nädip öwmeli bolsa men öwreýin. Peýgamber derejesine sen ýetirýin. Ine öňüne ýazylyp ýatan şahsiýetler diýme. Türkmeni isnat getiren ýa türkmeniň adyny oğul halkynyň adyna isnat getiren bir topar köp bilmişler. Bilimli däl ýöne köp bilmişler näşeýdip halkymyzyň ümdügini ünsüni başga ýola sowdular. Söhbet. Şondan gelýär bir tragediýany aňlarsyn. Sen gaty dogry belläp geçdiň. Dogry hem aýdýanlygynyň alalaşýan. Eger şolar dogry dürüst döwletiň gelejegini, ýurdumyzyň, halkymyzyň gelejegini üns berip, ihlas bilen zähmet çeken bolsadylar, biz bugün bizim çağılymyz, aktyklymyz, çoğuluklarymyz dünýäni hemmesi ters aýlanyrdyr, ýani siýasatçy hökmünden. Bir bagtly döwletiň watandaşy ýa ýurtdaşy hökmünden. Eýdip ejir çekip bermezdi türkmen. Ýöne şu zatlar bizim başymyzda bar eken, oňa da ilkinji nowatda bizim özümiz günäkär halk hökmünden. Öz wagtyna, öz akbalymyzy bir ýa-ni bir gypçakly ýetimse diýerdim-de men onu niýe soňuny ulama alap billi halky ol sapar tilka adyny güne ýatyp alana. Ay ine eýder, meni beýder, o mana çykaran. Şu köpüňize çeli saklaň ýaşullar. Ine menem saklap otyrýardy. Soň manady bir ýyldan soň 13.000 esse gymmatlady. So $1 2 manat diýeni, soň $1 26.000 manada çykdy. Ine on sözü, ine on eden jenaýaty. Türkmeni ne pul galy eline, ne mülk galy, ne emlak galy. Şu Sovet zamanı ýygnança akly aş goşunup ana çykar bazarda ýa jygyrlykda satma mezur boldy. Atly men mogollumlar ýa professorlar köçede oturup soňky jalwaryna çeli satdylar ýaşamak üçin. Şoň ýanyna baryp hyzmat etmezlik üçin. Biz atlarym gördük, biz atlarym geçdik. Ýöne şol döwür Niýazy ýanky ýaranjanglyk edip şoň üstü bilen pul gazanyp ýanky Türkmenistanyň neftini gazyny kimse şonu satdy. Kimse Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň ýanky SSR zamanynyň garan ol milyard dollarlyk ýanky ýaraglaryny ol milyonlap ýanky ýüzde müňesi arzalap ýanky Owganistana ýa beýleki döwletlere satdy. Olaryň bar. Hemmesi ýazyly dur. Soňra şu pullary ogurlap ýurdun daşyna çykardylar. Şolaň neberesi şu neçeli dörli döwletlerde, şol sany Amerikada, Ýewropada, Türkiýede soňky uçurumlar diýen goşadyrnak üçin Urwan Gulyň döwründe ogurluk ederler, ýegerler bilen bilelikde ýa-ni emlägini Dubaýa çykaryp durlar. Howpsuz mysyn meselen. Ýa mysal üçin. Hani böyle oň näme howpsuzlygyny soňda aýdyp berer. Ýöne şolar sen soňra berdiň-de näme şolar öz halkymyzyň aladasy bilen ýaşana. Şol ýaşamak islenakdan.
Olur. Şu yeme karınca var da yani iş karıncası görüyor. Her aklına bir tane alıp sol yeme hinini da saptı olur da. Yani şu hinin içinde kanatlı karıncası var. Hiç tat edene şunun getiren iyi bir biatı keyfine. Bunların sonra hizmet ediyor. Yani şu sistemi Türkmenistan gördü. Bile yine şu kun halkımızın depesini qalğa oturalır, obrazlayna aytsak yani kanatlı karınca. Ya da ol arın öjügnäki ol matkası var. Hiç de etmen bilem beýleklen getiren balyny özlerine çyrşap oturur. Ine şular ya tüneyazys iş yapmaz bir heppe. Şulardan emele gelen nesil hana Türkmenistan dolandyryp oty. Erbedin, pesini tapıp ortaya bizim depemizde Han Sultan edip ol yankı bir Göktepe'ye urşundan soň bellediler. Innem sol Sovet zamanını häzirin bir Gurban Gulyň döwrü ýa bizim döwrümizde Gurban Gulýar ala samsygy oglu bilen bile getirip goýýar. Seredinge olur. Qaq dip ağzına çıp bilen atbyra halkyň öňünde. Her gün şo bir kartinkadyr. Watan satan programmasyna goýulýan. Hörmetli kabinet agzalary. Bolly başy işdat ýok, şo bir eşiginde. Şo bir ýa zastavka. Näme diýdi, näme goýdy, hiç kimiň işi ýok. O aňyrkylaryň bilbilýär agzyny mümkinledip dur. Jogap bermädi. Olaryň näme diýen bellidi. Türkmenistan dolanýan iki sany telewiziýan ýa watan satan programmaň diktorlary. Ine hojaýyn barmy orada Türkmenistanyň ne şolykysy. Başga adam ýok. Ýöne olaryň hiç açan halkyň soragyna jogap berjek adamlar da. Şeydi bizim halkımızdan bir düşüncesi bağışlan ol maymun yasadılar. Şeyin hojaýynyň öňünde tansoýuna oturup. Şonu medip oty halkymyza ýa 32 ýyl ber. Öň niýasyň öňünde oňja ösünden çykar halkyň pulun öňüne çağalar seçen $20 mı $50 ýa $100 kupýurasyny. Ene müň döwründe ene bir elem boş. Modi işledi ýa modi tansoýuna diýe. Etmersiz diýe. Ene bizim gelip düşen ýagdaýymyz ýa bizim gelip düşen çukurumyz şundan ibaret söhbet. Muňa güljekmi sen, ağlajakmy sen? 21-nji asyrda şular ýardatdan bolýany men köçe çykyp haýsy bir milletiň wekilini aýsam hiç kim maňa ynanana. Beýle zat bolup bilmez ýa. Ýöne bizde bar-da, biz durmuşda şunu ýaşap otur, şunu geçip otur. Düýnem şeýledi, şuňam şeýle, eger şuň öňüni almajak bolsak, onu erteki günü asla men aýdyp gelýän, ýene birge tasdikleýän. Ýene 5-3 ýyldan soň Türkmenistan atly döwlet emalmy? Bilen alyp barýan ýa-da din propagandasyny göz tutsa. Bir topor bağışlan, köpür gurlaýanym bolsam, bir topor dine ynanman, buduny sip beren haramzadalar bugün dini wagt edýär halkyň öňüne çykyp. Gurban Gulyň maslapda soňky mescidine oturan ol kellesi selleli mollasy moguna çelli. Bular şo kommunistik propagandany, dini propaganda urýaly. Ütköşük zat ýok, sebäp bularda ideologiýa ýok. Halky hödür ederýäli. Önüm ýok. Halka bererýäli. Enne bular gorkasyna howa Hudaý tutor, Allah gargar, şükür et, sabr et, erteküne o dünýede sana 72 sany hür pergiz garaşýar. Ýene näme bar? O cennet bar, kapysy açyk. Hani kim görüpdir o zatlary? Bolýa şoňa bar diýip onamyzda da näme üçin biz garaşyk gezmeli? Şuň gerek bize durmuş. 72 hür perini özlerine alsın. Bize birim yeterlik şu durmuş diye. 2 ýa 3 biljek. Ýöne bular şeýdip şu az halky ýa-ni ölmedik ölüm bilen, doğmadık tawşan bilen, bismedik nahar bilen naharlaýarlar. Sen sabr et, gayrat et, çydajak bol. Goý baý ýaşa bersin. Ýöne o dünýede on hasap bardyr diýe. O näme biz o dünýede ola bilen hasaplaşmaly? Näme şu dünýede däl? Aýdyňany. Ya, biz bir dünýede şu maşala bilen ýaşap ýoka hasaplaşmajak bolsak, o dünýede näme bar biz bilemdik. Belki bir gysym toprak bolup galar, ýa o da ýok. Nesip etmese. Onu näme üçin biz olara bağışlamaly? Hana niýas öllü gitdi. Ha? Şunça ýyllap halky allap, ezip horlap gelen diktator dünýäsini çalışdy. İzinliğanın nevereleri 18 milyar dolar şu döwrüň pulunu şuň kuny öwürsem onusy köpelde 180 milyar diýdi. Gymmatyny ýa hümmetini. Hana alyp Ýewropada keyp çekip ýaşap ýörler.
Bizim halkymyz bolsa 5 say üçün gidip bana Türkiye'de talabançılık edip bu utanç değil mi? Bu namus değil mi bize? Asla biz nira var ya Türkmen ya Oğuz nesli hükmüne bizini doğru degradasiya düşüp tarihten çıkmalı mı? O çıkın ya yitip giden nesiller, milletler, devletler azal geçmişte. Diňe suduru galypdyr. Olam diňe şolum ýasan küýdelerini mi, ya dağın ýüzüne galan gaýan ýüzüne ýazan harplarını mi, ya hierogliflerini mi? Öldür ýok şo harplar, ya şo milletler, ya şo döwrüň adamlary. Bize mitik gider. Men emediye Dubai'ye çıktım da. Erti sen ya Araplaşarsın ya yitik gidersin. O Dubai'daki emlangım ol Araplar alacak. Erti bugün olunum. Nefti gazı utorsan İraq'ısın sen gelmişekti. O taysın sen hiç asan grajdanini olup bilmeyen ya yurttaşı. Olur kabul etmiyor hiç kimi. O sana berer o cay şarngılla yaptıran 2 milyon 3 milyon dolar satın alırsın. Öleyen sen yaşarsın. Yöneten sol devletin. Hiç asan vatandaşı olmarsın ya yurttaşı. Gelmişeksin. O öz yemesini hareden keseken yemesini hizmetini zar eder diye de yine bizim düşüngünümüz şol. Şoň üçin söhbet sen gaty dogry bellap geçtin ya wajib görrüňi başladın da. Men şolaň hemmesini gören adam. İçine şolaň haramzadalaryň adyny tutma, niyaftan märi ol otaýdan 1 milyon oglak gidenem bar, 10 milyon, belki 50 milyon ýanky terek satyp geraýyn satyp halkyny zäherläp gaçyp giderler bar, çağalaryny, aktyklaryny o çoğuluklaryny şo haram pulu ýanky okadyp Ýewropada hamara o adyn familiýasyny ýetkizip hondan märi bolup ýaşap berelerim bar. Şäme? Ýöne ol ýaşaýşdärler. Toprağın göbekkan dökülen toprağın howasy mütkeşipdir. Halka mahremlidir asmanın saçıp duran güneş ýaly. Şu halky depeläp, şu halkyň ýüzüne tükürip o başga ýurtlarda, döwletlerde meskenler şu halkdan owurlan puluny nenen edip şu kekirdeginden ýa bokurdagyny geçirip bilýär. Men şoňa haýran alýar. Beni oğurlan eden iş. Yani şu döwür medeniyetli, ılımlı, bilimli, yurda anırığını alıp gitcek. Dörlü pudokta işleyen profesyonallar, yan kaydalı, devlet işgärleri mi, sungat işgärleri mi? Olaram bar da, häziren bar. Ben aydık geçen yemenni, kişiyin urma, özün kıyın ur diye de, men öz ovadaşlan urayım. Hoca golunu arlıyım. 3 doğun bular. Hoca oğlu, hoca durdu, hoca verdi. Yani üçesem sungatın işgari. Ne hoca oğlunu ağırlayıp ne şeyle düyüplü kinoları düşüren sungatı işgari. Beyir adam o meselede. Önüne geçecek sungatı işgari yok. Ben onun boyuna alayım. Onun maşgalası. Maya Medva. Ben kardeşim. Türkmenistan'ın men parlamenta bolan döwrüň iň uly ýanky bir aýdaly komitediň başlygy 3-4 sany öňkü komitetler öz üçin alýan. Dik durup köp berdi halkymyza, saýa boldy, kömek etdi. Gerek kanunlar çykardy. SSR ýykyldy boly, bilen ikisem Orsiýada göçüp gitdi. Gören atmışlar bizim halkımızın düşün ýagdaýyny ýa durmuşyny. Men şunu beğenmek bilen aýdamak, damagym dolup dursa, şol adamlary men özümden şundan köpüne unutdum da. Şular ýaly adam halkymyzyň görellisi ýa halkymyza nusha diýip. Şol sany maňa da. Ýöne bular çäre suwun, singen suw ýaly bolup gitdiler. Hani bilen oynan ähli rollary, Türkmeni beýgelden rollary, ýa dünýä ady dolduran SSR'ň halk artisti Maya Medva, Türkmenistan baýdak ýaly gelini. Hani bular? Göreň zatmy halkymyzyň düşen ýagdaýyny. Görýän bolsaňyz näme üçin şu halk barada ala deden zat ýa şu halk ýagdaýy barada bir hiç bolmany karatka metrażyň 10 minutluk bir ýa kino düşüren zat. Men size ýüzlenýän, men hormatlanýan, ne öz owadaşlarym, bütün Türkmenistany SSR ady ýaýran.
Ene, hormatly adamlar. Ýaşyny 80'den geçti. Näme o dünýä näme alyp gitjek sizin ýanyňyz bilen? Aýdyn, halkyň şu ýagdaýyny. Şu halk ölenden soň sizin adyňyz tutularmy? Şu halk ölenden soň sizin kinoňyz kime gerek? Tarih hökmünde. Ölüp giden halkyň taryhy bormy? Aşy şoňa näme ölmegini himayet edýän adam bolup dursunuz da. İkiňize de diýen, bagyşlan. Men hakym bar şonu diýmäge. Sizin amal etmedik işinizi, berjay etmedik borcuňyzy men 32 ýyllap öz gerdenimde göterip otyrym. Ýeki ýerde jaň edip men halymdan habararlygyňmy? 5 adam bolup 18 kvadrat metrde ortaýetde 3 ýyl ýaşadym. Men ýöne elim serip birinin ýa halkymdan kömek soran adam däl. Siz näme üçin beýdip demy otyrsyňyz? İkiňize ýüzlenýär. Sizin üstüňizden beýleki sonwat işgärlerine ýüzlenen eger siz sonwat işgäri bolýan bolsaňyz, ýa wekil bolýan bolsaňyz, kelläňizde şeläpa boýnuňyzda garsy göterýän bolsaňyz, utanç haya ýokmy? Halkymyzyň şu ýagdaýyny, türkmen halky ölüp oty. Siz hem şoň baş ujuny tan soýnaýan, şeýle bolýan. Söhbet enesen ähli soragyny ene men öz ýyleşleriň adamyny sana berjek jogabym şol. Galynym goý beýleki millet özüni ossun, özüni çeksin, aýnaň öňünde dursunny, pikir etsin. Men näme etdim, näme goşan etdim. Şu halkymy ene şu haramzadalyň astyndan çykarmak üçin bütün dünýä üstümizden gülüp otyr. Bolaram garada oturup, aý näme bolsa şo bolsun. Olaşakda ýüküm ýok, ýykylsa habarym ýok. Ya has menne bir erbet söz var da onun şuun dilime getireyin onu saparağa aýtdym men bir ýerde aýdan ýöne sen aýtdyň diýip aýdaýyn Halmurat dedi. Ýok men özüm aýdaýyn saparağa. Bulan prinsipi gitse bagdan gidýär, bagwanyň nesikine diýär. Şeň gitse döwletden gidýär, halkdan gidýär, biziň azarymyza dälýär. Biz aljagymyz aldyk, etjegimiz etdik, innem ýurdun daşyny pülpüllap ýaşap ýörsün. Kim näme diýen bolsa, kim özüni nädip halas edýän bolsa şo hilesin. Bular gaýtan näme diýen eken halmada. Biz bir ýerli halkyn pelanyny sinni. Ha şol, ana kemini näçe de gaýtalap aýtdy şonu. Şoň üçin keminämiz ana kapasa gaba goýdur. Näme üçin şu intelligent wekiller sesini çykarana? Kemini näme özü üçin diýdim ýa aýtdym şonu. Ýa özüniň ýetmez güni barmydy? Geleceği bolacağı görüp bilýän adam beýtdir öz halkynyň durmuşyny, ýaşaýyşyny, geleceğini hiç açan bipark garap bilmeýär. Şeňimi? Şoňa garayan adam ýa dolu aňy ýeten heýwandyr, ýa da dälhanaň pasiýendidir. Indi haýsy gerek bolsa özüne saýlap barsalar. Sen aýdýan da ýa aý ine mehman işler beýle o kurumlardan gelýärdi. Aý birer akyny aýlansyn düzersin. Yok, düzelmeýär şular. Bulan emen süýdi, biziň emen süýdimizden üýtgeşik bolmaly, bir aýratyn emjek emen bolmaly, şeň. Sen bu halk bilen bulan hiç ýyl gatnaşygym ýok, gatylşygym ýok, utgaşygym ýok, geçmişim ýok, geleceğim ýok, geleceğim ýok. Ýok. Birbirinden ýok. Ene biz şular ýa tragediýany ýaşap oturan bedbagat halk. Ya şu sapar özüme halk bunu alıp çykar. Ya da biz millet kökmüne yer şarından, yer yüzünden yitip gider. O şu men özüne intelligent, ya men özüne yazıcı, pozucu, o bir topor jurnalistler üsküler var. Hani Türkmenistan'ın 300 adamdan gowrak yazıcılar sayýydy. Kime götüňiz berip ýörsiňiz, ha? 32 ýyl bäri halkymyz ene olmaly boty üstan diktator. Hani yazıcı, hani siz şahira, siz halkyň agysyny aglayan adamlar, orramsylar. Näme üçin şu halkyň agysyny aglanjak, ha? Heriňize wezipe gerek, size pul gerek, halkdan tapawutly ýaşajak. Gelänmi? Niyaz başa edip yaranyp, o şonu toprak aldyňyz, daçalyk yer aldyňyz, daça kurdyňyz, soňra daçaňyz ol buldozerle tekilep hemmäňiziň gümüňizi çekdi. Garaňyz aksyn, geregidir size şol. Beýle kiradi şonu aýdýan. Şu mahal iki ýeke mezhep kardeşlerimiz o taýda bu taýda çykyş edeni söhbet aýdýarlardy. Akyňyz aýlanyň, halkyň tarapyna geçiň. Gözüňiz açylsyn, ertek gün diňe sizler çağılaňyzam jogap bermeli bor diýe. Ýok, olar heýwan, olar diňe şol ýanky men bir zat bilýän, däden pakir köp ýyllap Kızlarbadyň şol mal öldürilýän, soýulýan meýdançasy bar.
boynu diýerler, skata boynu dip. Mal ertiyarı şo taýda yüzlap müňlap goýun öldürip soň etini ilata mı, döwlete mi tawşyrýardyr. Men gözüm öňüme şo halk şo boyuna mal öldürilen meýdança barýan maly men diýe. Şo birinjisi girse, bir ýeriniň damagy çalynsa, galynym soň gaýly bolsa gidip otyr. Şeňmi? O kara köl goýun suwa ýakanda birinjisi guýa gaçda bütün türü şo guýda bolýança ýykylýardy. Bizim türkmenimizem şo boldy. Näçe? Şoňa ýol görkezmeli, ýoksa ýalňyş ýere barýan, beýle ýa çepe ýa sağa sowluň ýa ýygyňda gaýdyň diýip bir adam tapylmady. Öz halkyny wah eden. Ýöne şo gawnyklaryň hemmesi Sovet zamanında halkımızın hasabını bilim alan gavnuklar. Şanın össer zamanı so mümkün. Olaram sonetdiler. Yani ne için alan biliminizi, ilminizi siz halkın peydasına ullanmadınız. Men ne soraw size. Soraw söhbet. Zanynip yani şuna jogap berjek bir haramzada tapylmaz. Sebäp bir insabyny ýutdylar. Şanın öz ýurdun satdylar. Ol mehmi işler hiç onu bilip satýardy. Bila bolsa ýöriti edilen öz jenaýatynyň üstüni gömmek üçin şeýdip sesini çykarman otylar. Sebäp iýen bokuny bilýärler. Şonu aýdyň, bagyşla uzagra aýdynam bolsa. Meda halmada bu sistemany ilki gurup berdiler. Ýa-ni Ruslar tarapyndan gurnulyp berildi. Ondan soň aldylar. Ýa-ni kanun çykarjy, ýerine ýetirji, biram adalat. Şu üçüň ýerine aldylar. Bir adam ýeline geçýärdi näme? Türkmenistanyň akly nemesi, güýji. Ýöne özüm öz başyna hemme güýji bir el öközi eline alyp bilme mümkinçiligi ýok, töweregini ýokman ýagdaýda birleriniň üstü bilen edýänler şo zatlary. Bu adamlarym kimdir? Ýa-ni adyny aýdap geçdiň sen köpüsiniň ýöne o adyny bizim bilmeýänler bilen bar. Arada bilýärse ýöne ol hemmesini häzir açyk çykaryp bolany elbetde lüstrasiýadan geçirilen lüstrasiýa nemedili geçiriler şo ýerden äklisi neme çağırlar. Ýöne şo wagt Niýaz wagtynda sistemadan ümitlenenler, ýani şu sistemany görüp şu sistemany ýaşadanlar we häzir bu neçeni dowam etdirip gelýän adamlar hemmesiniň, ýani şularyň 75-80%-iniň başı ölümem gelýär. Niýaz wagtynda düşünýärler. Gurbangulu wagtynda düşünýärler. Ýöne başyny alyp çykanlar bir san aýmaly adamlar. Başyny alyp çykdy. Biz bilýäs onu häzirki wagtda empiki gaty düýpli izarlar otyr. Kim nirede näme sistem işledýär, näme biznes işledýär, näme işler bilen meşgullanýar, çağırlar kimler olar. Ählisi hatawy alanyp otyr ýöne. Näme üçin? Öz halkymyz üçin, watanymyz üçin, ýurdumyz üçin ses çykaramyz. Eliniz daşyň aşagyna goýuňuz. Siz dogry ýaşansyňyz köpü. Ýaşa bileniňiz ýaşansyňyz. Çeki bilen keypinizi, edbilen keypinizi edensiňiz. Ama gazanyp bilen baýlygyňyz gazanan. Ýöne bundan soň agtyklaryňyz ýaşamaly şo topraklarda. Ya şo topraklarda ata-babalaryňyz ýatyran mazar bolup häzirki wagtda. Şo mazaryň üstünden depelek geçip oň üstüne de halky depelek geçip häzirki wagtda öz çykarlary üçin, öz şahsy kiçirek bähwitleri üçin ýetirdiler. Ählijesi şu sistemadan ümitlenip ören adamlaryň ählijesi. Özlerim ýurdun daşyna çykýarlar häzirki wagtda. Gataýlyňa çýagdy. Ähli baýlyklaryny satyp. Ýöne näme üçin? Gortugy beremiz okuş halka. Halkyň bir ilerläp bitmesi üçin, halkyň ösmegi üçin. Ya Türkmenistan topragy öz başdaklygyny gazanmaklygy üçin. Ine tapraga aýdyp geçdi. Bir näçe sany güýçli targaçlar bardy, hani Türkmen adyny familiýasyny götürýänler. Halnazar Agahanow tapragyny ýakyndan tanıyan adam. Berdimurat Rejepow. Meýmenowler var ýurdun içinde. Ne şu adamlar barter sistemasyny uglanyp halkyň göz ýaşy üçin barter ýa-ni Türkmenistanyň ýerasty baýlyklary Ukraina satylýar.
Onun yerine de barter sistemimizin ulanyp neme berilýär-de? Kiçire çykdy. Gazyň puluny iýmit ýa şoňa meňzeş harytlar alýarlar-da, patrap saýyzy degişdi nemeler. Munun hökümetiň magazynyň adyndan satýarlar, halka satýarlar. Bu taýda näçe giden pullar işlenýär. Olaryň gazanýan pullar ücretsizje. Şu satylýan baýlyklar bar, ýeratly baýlyklar, ýerüstü baýlyklar. Şu zatlaryň näme soragyny edilenoklar häzirki wagtda hiç biri sapraga almandyra bu zatlar aýtmak ýa halmyra söýün faga almandyr. Beýleki adamlara galmandyr. Diýim, senem şu halkan birsiň, senem şu watanyny toprakdy öňüp ösen birsiň. İstenlik bir ol mehemesi bolsun, tapawdy, pawon götürüp bereni bolsun, götürmän bereni bolsun. O Harwy'de işläp çykanlar bolsun. Harwy'de işläp çykanlarym şolar ýaly. Harwy'da men tanışlarym mawun göçek bolup berdik diýip aýdypdy da bir näçe ýyl mundan. Harwy'de işläp çykan özüm şu Günnäw duýusyň ýakynragyny işläp çykan onuň adyny özünden bilip ekrana çykmasa onu dillendirmek mejburiýetinde barýan men onu. O menem gaty bolup tanýarym. Harwy'de işläp çykan Günnäw duýusyň ornmasary bolar. Yurtdan gaçyk gitjek bolup berler halmada. Bu gaçyk gitjek bolup beren wagtlar 3-4 ýyl mundan. Bilýärler ýaşap bolmajagyny, ýöne şu ýagdaýa şular özleri getirdiler. Hiç birim Türkmenistanda ýaşasy gelenok kim ýaşamaly, halk ýaşamaly. Nädip? Şular ýaly kösençli günlerde. Ol hakykatlary aýdyp, şularyň edip duran jenaýatlaryna halk diline getirip aýdyp başlaýar, köpçülige çykaryp başlaýarlar. Köpçülige çykaryp başlayan halka da garşylyklaýyn. Hökümet atyp olar jenaýatkar hasaplap berler. Ýani Berdimir Rejepler öz ogurlaryň pullaryny ortaga atyp, ýani Rahimowlar ýaly adamlaryň üstü bilen ýa şoňa mendeşleriň üstü bilen ahaletkinler bar. Öz pullaryny ortaga atyp ulandyryp berler halka garşy şol adamlary. Näme üçin bunu bil kaslaýyn edýäňiz? Soňam halmara da şolaryň esasy bolan lozunglary bar. Ekstremist hasaplaýarlar bular halky. Gurban bolyň öz aýdan sözü, agzyndan çykaran söz. Halky ekstremist hasaplaýar. Onu halk ekstremist bolsa sen kim? Berekella. Sen kim? Ejen jenaýatlaryň aşağından çykyp bilerler öýdýän bular halmara da. Çykyp bilerler, nädip halky diňden ýok edip hiç ýyl sonra gide edilmez ýalyk derejeye getirip çykyp bilerler. Belki başaryp bilseler eninden zaman. Halkam samsyklýar ýaşady gelýär. Sen ekstremist, halk ekstremist ýa-da sen kim özüň? Ya halk düşmanı diýär da, watan düşmanı diýerler. Ne adyna agzak geçen adamlaryň, şu sistemany ýaşadan adamlaryň özleri watan düşmanı häzirki. O sesini çıkarmalygam şol düşmançylygyň iň uly formasy garşy duran görüp otursa kimdigini. Şolara şol hökümete jenaýatkar topara garşy duranım görünüp durny. Halkymyz emma şu karada sesini çıkarman oturaly hakyky halkymyzyň ýa döwletimiziň düşmany. İýjegini iýdiler, ogurladylar, ýurtdan çykardylar. Ennem kelläňize geýen biziň aladamyza dälip ýaşap ýörür. Ýa özleri ölüp gitdi, çagalary, nebereleri ýaşap ýördi. Ýewropadamy, Amerikadamy, ýene bir ýerdemi. Ýöne näçe ony ýaşarsyň. Men şulara bir zat aýtmak üçin aýdym. Eger bardy gel ýöne bolmasyn, eger bardy geldi, Türkmenistan döwleti kartadan ýetip gitse, meniň goňşy döwletler öz arasyna paýlaşsa, meselem şu yurtu ýa-ni watansy maşgalasy galan türkmenler bar, ýurdun daşyny jymalyny ýa-ni Türkiýede zat işläp berilýär. Şolar şonu düşünür. Watansy ýa ýurtu ýa topraksy galan. Şolar bir ýa-ni ýurtdan ogurluk edip gaçyp çykarlar bar. Şolaryň kasyna çykarlar. Şu ýeke-ýekeden tutup damagyny tersine çalarlar. Şolam dogry bol. Ýöne şolar öz elleri bilen halky şolar ýal jenaýaty itekleýärler. Men näçe de gaýtdym. Ähli hak hukuky elinden alınan halkyň gozgolany galmagy haky bardyr diýip Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary baradaky kabul eden deklarasiýasyny ýa-da jarnamasynyň preambulasyna ýazylgyn. Türkmenle aydın şunkun yekece hak hukuk var mı? Şol ağdalan ähli hak hukuklaryň içinde. Yok. Diýmek
Bizim halkymyzyň gozgalyny galmagy dol hakkı bar. Gozgalyny halk şunu şu güne düşüren islenlik jenayetkaryň damagyny tersine çalma hakkı bar. Men şonu size aýdyp berýän. Kim bolaýsyn? Haýsy wezipede? Nirde işleýär? Haýsy ýaranjan? Baş ölümlü mal talanly bolmar. Sebäp siz şu güne sallylar. Sizin elinizde suwutnama var. Siz watandan, maşgaladan, çağadan, en atadan hemme zatdan jyda düşüp ýurda her aýda $100 uğratmak üçin öz saglygyňyzy sarp edip, iýjeňizi, iýmän işjeňizi, içmän ýarym aç, ýarym ýalaňaç ýagdaýda ýaşap bersin. Kimiň hasabyny, kimiň bähbidini, kimiň bagtyny? Şöyle ýa-ni sizin üstüňizde depäňizde şanypda oturan ganatly garynjalar üçin. Demek şular bilen nähil edip kasaplaşdyryň hakyňyz bar. Ine şonu men aýdýan size Hasan Murat. Şanymy? Berseler men Suudiýem ýüz göze gaýtdym. Başarýan bolsa men Ýewropada suutlaşma taýýar. Orada gayrat ýok. Edip oturan jenayetin millýäri, iýip oturan pohuny bilýärler. Ýöne nüzer şuňa halkymy düşünüp bilen 35 ýyl bäri aýdyp gelýär. O, janyň, oýunaýyn, gaflat uykusynyň gözüňizi açaýyn. Şu hemme baýlyk sizinki, indi paragy ýoldaşlar bilen açyp görkezdi kemine bilen. $52 trillion ýeriň astyna ýatan baýlygymyz bar. Eýelik edaýyn da ho maňlaýy gara türkmen. Hasanat çelli size düşünüp şeýtdir, şu ennam janyňyz elemede şu oturmaly biz. Sizinki dälmi şol döwlet, sizinki dälmi şol baýlyk. Gerek gelmi size şo ýurt. Aýdyň onu. Siz el ýuň şonun bize mel çekeli. Gerek gelýän aýdyn. Ýa-ni ömrümiz galypdyr öňümizde. Sizin kösönmen, bizim kösönmäýil onu. Gerek gelýän aýdyn Türkmenistan bize gerek gel. Şol bize watanynda, şol bize ýurdumda, ata-babalymyzyň ölüp giderlerim gabry bolsun şo taýdy. Biz bir günimiz hoş günimiz diýip ýaşasak, ertesi günem sigerleri ýaly ondan göçüp gider, bir ýerlerde gömlük galar, eger gömülmek meýesler bolsa, ýa-da it guşýar bizim jesedimizi. Aýdyn onu. Yok, şo bolmasa onu nämen hasabyny ýaşap ýörsiň ýurtdaşlar. Size gön sorak berýän. Nämen hasabyny? Sorma hakkım var. Siz men deputat edip sayladyňyz. Menden 32-34 ýyl bäri sorak edip gelýän. Özüňiz kizinden şo 175-iň içinde diňe menden soraýaňyz. Näme üçin şonu etmediň? Näme üçin şu bolmady? Näme üçin şu döwrüni eýle boldy ýa beýle boldy diýip. Hani sizin en atalaryň şo döwür saylan deputatlar näme üçin sorardyň soraňyz? Men şoňa da gaýr soraň menden, men sorar üçin jogap berýän. Ýöne sizin hem etmeli işiniz bar. Şuň kunyň yurtdaşlary ya ýaşlary eger siz ýurda watana topragy eýlik etmesen ertisizem daşary ýurtlarda güýjüňiziň ýetdiginden zähmet çekersiňiz tapdan düşen günüňizde ölüp galarsınız. Men dün şol ilçhanaň öňüne ýönekke ýeri beremek soragy. Hani şu taýda eşek ýaly işlediýän ýöne şu adamlara pensiýa barmy? Ýok. Demek şular ölüp gitmeli. Aňyrda Türkmenistana şular gerekmi? Asla ýok. Barın hana sabiyasa. Sizden sorar, nerede işledin? Näçe ýyl stajyň bar? Nämen görkezjeksin? Ýene de barıp, şuň gün ekläp oturmaga mejal bolmadyk çağalaryň gerdenine özüňiz atjakmy? Ya atjakmy? Olar sizi näçe onu ekler saklar? Gerekmi siz şolary? Olar maşgala gurmalylarmy? Öz çağalaryny eklemeldirmi? Bir döwür Dadam pahir ya kakam Türkmen beýleki tekedellaýsa bir zady görünmerdi. Bir yemet ya o ýaş ýigit de we kakasyny arkasyna alyp şol döwür ýanky o daga akydip şol gaýadan zyňar ekerlerde ya dagda goýup gaýdýan ekerlerde garrany en atasyny eklemejek, saklamajak bolup. Ondan gidip barýa bir ýerde ýanky bir deräň içinde daşyň üstüne dinjalyny ýanky kakasyny arkasyndan düşürip oturup bir dinjalya bol kakasy şo taýda bir şolar ýaly bir gen gülkü bilen gülýär diýdi. Oğul sorýar, "Näme güllüň kaka?" diýär. Ya ýadyma düşdi diýdi. Mundan 40 ýyl ozal, men öz atam kakamy diýip, edir şu tak getirip de dinjal şondan akyp o tak gaýadan taşlak gaýdypdym diýdi. Indi gezek maňa geldi diýdi. Sen men getirip tutadym zaplawatyň.
Şonu oğlu oturup pikirlenýärdi, aýdýar, ha. Diýmek, ýanam 30-40 ýyldan men oglum meni getirip meni şu taýdan götürüp meni gaýadan oklardy. Şeýdip şol kakasyny hop edip meni ýygyna getirýär. Men diýjek bolýan zadym, indi biz halkymyzy hoppa edip ýygyna getirmeli. Biz öz aslymyzy tanamaly, öz ýurdumyzy, öz toprağymyzy eýe çykmaly. Ay ýurtdoşlar. Oýanaýyň şu gaflat ukusyny. Mene diýip dilim ýara boldy. Nädip düşündirmeli? Aýdyn şoň reseptini. Aydın. Belki biz Arapça gürleýändir, belki biz Fransuzca gürleýändir, ya Türkmeni düşünükse dille beýan edýändir. Aydın. Aydın. Näde düşündirmeli? Şo watan elden gitdi, hemmäňiziň işiňiň gaýtdygy, şo toprak ýok bize. Şonu etmek üçinem Gurban Ulu, şoň ogly, öňküsine berilen buyruk şol. Türkmenin erkek göbeklisi şo taýda galmasa zenany beýleki döwletler erkekler gelip öz atlaryna şolar çağa ýasajak. İnkubator hökmüne. Nüzelsiz şoňa düşüneňler, heýwanlar. Erkek göbekli. Size diýen. Olaň edip oturan işi şol. Bir anyk aklyňyza aýlanaýyn indi. Ýurtda erkek göbekli galmasa o zenany kime ýelik etmeli? Bizi assimilyasiýa edip beýleki halkdan içine goşmak üçin her hil oýunlar edip otylara. Nämen hatyrasyny? Şo toprağın yer astynaky 52 trillion dollaryň hatyrasyny. Şo toprağın üstüne Türkmen gerek gel toprağa eýilik etçi. Ey bedwa Türkmen halkym, men size ýalwaryp aýdýan, oýanaýyn. Diýip diýmemiz galmady. Bir aklyňyza aýlanarlyk wagt bolla. Näme gerek birek şutaýda dozak çöwürip, birek şutaýda münkürlük edip, ya kümsüklik edip. Ha? Görjeňiz näme? Keminen edeneklep akydip, näme kesewiňiz görjekmi bu dünýede ya o dünýede. Ey haram. Mehemişärleri. Sizin görjek günüňiz bardyr. Şo döwlet ýykylsa, şo Türkmenistan dargasa, şo ýurduň daşyna galalar, sizi ýeke tutup siziň damaňyzy tersine çalar. Şolam dogry bol. Şonu aýdýan men size şu kanunçy hökmüni. Siz şo derejeye ýetirdiňiz şu halky. Boldy men şu taýda duraýyn söhbet, mundan nary gitsem, mundan beter bolýar. Sebäp şol içimdäki şu gaýnap duran pikirler, şular ýaly gaýnap duran gahar gazap, şu şolaň bir men elime düşdi, men kanunçy bolsam fiýlajak gel. Sebäp halkymyzy şu güne salýarlar. Şu derejeye ýetirdiler bir döwür dünýäni aslında yumruğuna saklan Türkmeni ya oğuzi. Biz kiminni? Biz kim özümüze üns verip dinlen, seyredin, görün, kaptaldan, sinedin. İstenlik millet bizim üstümüzden gülüp biyora ho. Çala bir zat bolsa da birek dodok çöwürýändir, ol çärjewli, bu marly, bu balkally, bu da şowly, ol bu näme? Size şak çıktım beýlekeleri, ha? Sizin näme aýratylygyňyz barsa döwletde? Oýanýarlar halmra da düşünýänler kän buna. Buna düşünýänler Näme sedýän zatym yer gelen ay ine biz Göktepeli, ay ine Söwüste ine şeýle ola gelmedi, bula gelmedi diýe. Ey Göktepeli, men size aýdýan hemmäňize. Size namusça, utanç size gyzalatça. Hana Göktepeden 20 minut kaptalyňyzda hana bağ baraply. Barın gidin de haklasın. Eger sizde ata babalarının kanı damarınız aylanyan bolsa. Düşýäňiz mi? Barın da gorkadın bütün Türkmen halkyny. Şolaň edýäniň ähli işiniň jenayetdigini. Gaýratyňyz barmy? Ya bolmasa da o aýallaryňyzyň gyňazyny başyňyza oran şahir şiiraly aýtmyşlar. Düşýäňizmi? O boş ýere pih-pah bolup gürlemek näme gerek? İş edin. Başarsaňyz. Toprak şol taýda şol galada şol orsun karşısına durup toprağını, vatanını goran gerçeklerin sümkünün üstüne gelip ol bilek yankı o Kıpçaklı yetimçe öz adını mescid salır diye. O mescidin yüzüne de
Saparmara Türkmenmasa bağışlanan mescid dip yazdı. Ey ho ol atası kimdigi belli değil. Ejesi yurt sökün Celebin çağasının yemesini mescidini getirip Göktepe kalasının içine diktiler. Namusan bu bize. Ha? Bolya Gazavot urusunu ayırdılar Türkmenin tarihinin ağzılmasını näme üçin olanı daha soğuk tarafta olup duruyor aydel bir Özbek terhedine ya o tayda bu tayda Türkistan'ı. Hakiki cümmüş ortasında Türkmenin Göktepe galasını olup insan kısavuş Türkmenin Ors imperiyasına karşı. Şoňa da sizin eýe çykyp bilen daga. Ha? Hana 11-nji ýyl, 2011-nji ýyl biz meýne partlanna. Näme üçin siz ölüýüňizi jynazasyz, mollasyz, müftüsiz, jaýladyňyz, sadakasyz, ha? Göktepeler sizin bara şoň üçin. Näme üçin şuňa çeldi siz aýdyňyz hakda men aýtmaly şuny? Şonu etdirenim, ana şo Gurbanyl, şo döli, şo tohumy. Şaňmy? Şu bütün Türkmenistanyň halkyny ahallary ýigrendirýän ne şol. Niyaz Gurbanyl oňa dogmasy. Şoň üstü bilen ýigrençdöre diýen. In ahallyň saparagy. Şol maseleden ýüze gurdy edip oturan jenaýatyňyzy görüp. Şaňmy? Şondan uly ahally ýok men üçin. Ýöne şolam adalaty açyklygyny aýdyp geçdi. İkinci ahally ozal dünýäsini 16-njy ýylda täzeledi. Şahir Şirali. Olam şo ýaňsalama formada ýazan goşusyny ýekesetiri bar. Niýazy bagyşlap aýdan halkyň şoň öňüne diýde çöküp şonu peýgamber derejesine ýetiren derejesini suratlaryny ýekesetiri bar. Men size şonu aýdyp bereýim. Allahan yekedir, özüm tekedir dip üstünden gülünü yazım. Ya ine şol size ahallara şotu degişli. Özünüz döretdiniz, ya sizin adyňyzy ullanyp ber, ya sizin markaňyzy. Barynda özüňiz çäresini görün. Başarsaňyz. Başarmasaňyzam ortada aýtmyşlaryň o malçytyp trapyçky diýe. Oturun, jedaňyz çekindi. Soňra ýurt azat bolandan soň kim näme diýse haky bardyr. Sebäp ahallan Türkmenistanyň bütün halky üçin öňün $1 öňüm ýok. Yerasy ýerüsi ähli baýlyklar 4 welaýetden gelip dur. Näme öňüni şotaýdy? Ha, adalatyň hatyrasyny aýdyn. Siz şo ganatly garynjy 4 welaýetin öňümin iýip, ýene şu halkyň üstüne siýýäňiz. Binamyz utançsyzlar. Men şunu aýtma hakym bar. Düşýäňizmi? Hakym bar. Sebäpsiz öz haky hukugyňyzy goraňda, ýa şu halka eýe çykanňda, size or 3-4 sany ol ýanky betonyň guyrulan jaýyň içinde siz ýaşadan üçin siz öňüne ommalyp dursunuz. Hey, siz o şeytanyň azany taqdim edýäňiz. Iki dünýäňizem gömük. Iki dünýäňizem gömük. Molla müftiňiz hemmäňize çelli. Men şoň üçin aýdym, siziň dron dininiňizde men ýok. Ene tamyň dronyny men haýp edýän şuňky. Galyny özüňiz çözün. Bolýa men söhbet şu taýda durýan, bizde bir topar wagt gürleşipdir. Belki adamlarda sorag bardyr. Soraglar, häzirlikçe soraglar görnenok, her kim öl bilen ýazdy. Yani bäzi ýazsynlar, haky bar. Ýazsynlar. Ýüregi agysyny aýtsynlar. Näme üçin biz dymyk gezmeli? Awa, soraglaryňyzy ýazyn, ýylleşle bäzi soraglar. Mä getirjek. Yani sen aýdyp geçdiň de halmra da halk oýanýan bar, ýani oýanýan däl, şu akyl ýetirýänleri bar. Akyl ýetirýär hemmesem. Hiç ýerem ýurtdaşynda beýdip maşgalasyndan aýry, kulçuluk denemesini terbiýe gebetleri ýa şol wagt ýurdun içindekilerim. Taşör döwletlerden ähilek ýagdaýda işlenilýär, näde pul gazanylýar, o zatlar olara akyl ýetirýärler. Ýurdun içinden jaň gürleşýänler. Käň garaz diýjek bolýan akyl ýetirýär ýöne şolar ne şu sistemany saklap oturan kiçiraçyk nemeler bar, sen aýdyp geçdiň. O şolar ne bil kastaýyn halkyň öňüne geçýärler şu häzirki wagtda. Oýanan halky bizini tekleýärler. Russiýadan, Türkiýeden deportor Bir minut söhbet başla sözüm bolan kapyda goňşym gelipdir. Men çykan sen gürläber bormy? Ya, bo. Men gelýän.
Russiýadan deport bolup Türkmenistana barýan birleşiklarda watandaşlarymız şolar berýärler ýurdun baranlaryndan soňra. Aeroportdan düşenlerinden soň aeroportdan düşenlerine bir sonra gidýän ekenler, ondan soň öýüne barýan çagda polisiýa, ýani organ işgärleri bilek gitýän ekenler öýüne çenni. Ama soňdan soraýan ekenler, näme işlediň, nerede işlediň, haýsy ýerde işlediň, kimler bardy diýilen ýa teride sonra gidýän ekenler. Diýjek bolýan häzirki wagtlar dogly derejede karşı halka karşı dogly derejede gorku propagandasyny alyp barýarlar. Onam kimler esasyny alyp barýarlar, ýani hukuk goraýjylar diýilen adamlaryň üstüne. Olaryň goşadyrnak içinde hukuk goraýjylar. Bu hukuk goran olar halkyň azatlygyny, erkinligini, hukugyny elinden alýarlar. O taýda halk häzir arkasyny näme daýamar? Halk näme diýip aýtmaly şu zatlar, şu zatlar dile getirýär ýa bolmasyn şu ýurdun içindäki düzgünçilikleri uğradýarlar bize, habar kanallarymyzda ýetirýärler. Ýetirenlerden soň şolara baskyn edýärler. Näme üçin uğratdyň şol suratlar, näme üçin video uğratdyň diýilen ýagdaýda. Halk kime arkasynda? Kanun ýok. Halkyň arkasyndadyr. Ne konstitusiýasy bar, ne kanuny bar. Kanunyň ýok ýerine siz näde hak hukuk goraýan adam bolýar, hukuk goraýjylar bolýar. Kanun ýok o ýerde. Bar bolan kanundan peýdalanmaz ýalyk derejege gitdi. Halk şolar ýalyk derejede samsyk ýerine goýýan halk. Halk ýöne siz samsyk ýerine goýar bolan okumyz ýok eder. Hem her biriň bunu etjekdirler onu. Yani biz bunu gorkuzmak üçin aýdamyz ýok ýa aýpyňyz gelsin diýip aýdamyz ýok. Siz ediberiň, yani biz öňünden duýdurýas. Şu wagt için aýdyp geldik, ediberiň, yani durmagyňyza mislemez ýok. Ýöne halk siziň çağalaňyza çen ýaşatdyk, onu biz öňem aýdyp gelýär, häzirem aýdýar. Halk samsyk. Ya siz halk samsyk ýerine goýýar. Ýöne bu sistema hiç birine mawat goýanokdur. Şu wagt için halk taýaklap gelen adamlar ýa milli howpsuzlyk gullugyna näçe sana adam barıp sistemada oturup şu wagt için. Şu sistema näçe sana adam hyzmat etdi. Milli howpsuzlyk gullugy. Milli komitetde ýokarda. Yani Niyaz döwründen başla häzir kuwun çenni. Her birini aýry oturýar, ittisan we olarda san ýok. Özüm hyzmat etmek üçin gelýärler şu sistema. Yani sistemi ýaşadan okulary. O şolar ýalyk. Şolar ýalyk, almada. Illeşler bärde nemäňizi, toraglagyňyzy ýazdyň. Aştada bir ýazdyr, almada kyn görmän Ukraina barada aýdyp geçseňiz diýe. Bir illeşimiz ýazdyr, almada ekrany getireli. Bolar, ýa-ni sen sesin kesildi arasynda bilemek, dinleýijilere bardymy ýokmy? Ýöne mene eşitmän galyp soňun arasyny bir minut my ýarym minut sesin kesildi söhbet. Ha bu doktorena Ukrainada barada aýdyp geçmeli zatlar gatykän esasanam soňky bolýan 2 hepden içinde eger itleseňiz ol gün birem ýazypdyr ýurtdaşymyz hanmada şol halkara siýasaty barada da bir informasiýa berseňiz bolup geçen zatlar barada diýip. Ukraina barada şumal aýdyn ýa soňra düýpli hemmejigini üýşürip bir kuşgynyň dowamyny düýpli aýdyp bereýin, onu özüňiz çözüň. Yani özlem saplam aýtmaly bolsa, bu Ukraina şu mahal inni orsun garışmadyk tarapynyň ýa ýeriniň Belgorod bilen Kursk oblastyna ikisine hüjüm edip 5-6 gün märi Orsiýada aljarady boldy şol sana Putinim. Ukraina halky men näme diýip aýdýan şol bizim geçmişdäki ogul türkmenlerimiz ýaly gaty uruşgan millet sebäp men pikir edýän Ukrainalaram aslynda
Şu bir yerde bolmasa başga bir yerde kanımyzyň haklysan ýeri bolaýmaly eger ýerlasak, onu genetiki ýa-ni genetikler aýdyp berer. Ýöne bular toprag üçin, öz watany üçin janyny gaýgyrjak ýigitler ýa gyýlar däl o taýdy. Men görüp otynda içkin ýerleýän şolar kardeşlerim. Şoň üçin o ine Ukrainada şuun kunlar gaty gazgalanly gaty şular ýaly gan öküşükli iki tarap üçin söwüşler gidipdi. Ýöne Ukrainlar soňky 5-6 güniň dowamyny 30 kvadrat kilometr ýeri Orsiýadyň territoriýasyna basyp aldylar. Inni Orsiýa şu territoriýany ýygyny aljak bolsa, onda Krimden gümün çeksen ilen ýaly soraw bar. Bu zatlara düýpli seretmek gerek. Bir topar ýagdaýlar bar. Men size buları jikmejigini aýdyp berjek bolsam, bolmasa men häzir öz soňraky öz kanalymda gepleşikde saýhallap aýdyp berin. Size düşünükde gorýar, men böküp geçmeýin bir topar zatyň üstüne. Säp ýygy derli düşünürmeli zatlar bar bu halkara siýasatynda. Şoň üçin eger ursat bersen şonu aýdyn ýöne şuullar Ukrainaň ümidigi ileri olan alyp barýan uruşy birinciden adalatly, ikinciden olardyň goranmak däl, bularyň wagtly hüjüme geçýärler. Ne bilem gatgowdan. Ýerde geçde enne gören men size näşe gaýtdym. Ak güýçler we gara güýçler bardy. Indi ortalykda o ýa-ni bir Türkmenistan ýaly bir tarap diýilen ýaly haramzadalyklar ýok. Iň bir tarap döwletiň birine Şwetsiyada olama hana NATO ýararlygyna girdi. Borluk oturdy. Ya indi ak güýçler ýeňmeli ýa gara güýçler. Ikiden bir ortalyk ýok. Men pikir edýän hem anamym bar. Sagdy güýçler arasynda güýçler ak güýçler ýeňeş gazanaýmaly. Başgaça bolup biljek gäle 20-nji asyrda diktaturan hökümdarlygy, buyrugy ýöremeýär. Sebäp adamlar şu gawundan eren kalar diýilen türkmeniň bir sözi bar. Şoňky adamlar internetde görýärler, şo taýdan özüne gerek dogry dürst pikir alýarlar, şoň esasynda ýaşajak bolýarlar, öz durmuşyny gowlandyrjak, ýa ýurduny gözelleşdirjek. İnsan diýilen zat bir ýagşylygy ýorum edýär ýa ymtylýar. Men hiç bir ejeden soraklar men çağam uruş üçin doğurdum ýa ölüm üçin diýip aýtmaz. Ýaşaýyş üçin, bagyt üçin doğurdum diýen. Şoň üçin halklaň milletden ümidigi şu tarapa bolýar. Bizim hökmani ýagdaýda ýerde geçde şu Ukrainaň ýeňişiniň üstü bilen bizim öz döwletimizi dolanyp barar. Gitjek ýeri ýok. Men şonu aýdyn, kıyfaçy, men hökmen aýdyp berer. Düýpli düşündirip berin, o halkara siýasatyň beýleklerim. Ýöne kellemde bar, şo pikirler ozulam aýdyp berdim. Ýöne bagyşlaň bol men size dogrusyny aýdyn. Öz keminämiziň düşen ýagdaýy ýa oň ykbaly beýleki meseleleri aýtmagy men aňyma da, dilime de, gözüňme de gelen akda. Sebäp emme diýerde her bir adam özüň agyrýan ýerini tutar diýerde. Şoň üçin menem öz agyrlyk ýerim şoň üçin şu kemine bilen baglanşyk bir meselede daşa düşmejek bolup halkara siýasaty giremek soňky bir kuşgepden dowamyny. Ýöne hökmen aýdyp berin bolýan zatlar gaty wajyp Türkmenistanyň gelejegi üçin baglanşyk zatlar kanataýdy. Hökmen giňişlerini aýdyp berin. Sag bolun. Ýerde bir ilişimiz ýatdyr Aýşe Nur ilişimiz soru berdim barmysyň diýip biz neme täzeni gaýtalamasaňyz soraňyzy ýazmasaňyz ýa bolmasa soru belgisini goýmasaňyz ýazaryňyzdan soň. Malya ýeme ýurtdaşa men ştaýda bir zat aýdyn, öňün otak gitdim, Stockholma 1100 kilometr ştaýdan poýz bilen olam oturulýan wagony sebäp diňjar şullary düşen ýatylýan wagony ýer ýok eken. Irka bolup 12 sagat bir tarapyna, ýene de 12 sagat ýygyny ene şuny ýan öýlen gelip durşum, ýarym okuly ýa ýarym ýa-da görnüşdi, garlygan batýan çemel adam. Ýöne bir adaşyk derdim ýeňleşdi, bardym, şo taýda aýtmaly zatlary aýtdym, ýüregimdäkini goý indi
Anarky Türkiýe hökümeti pikirlensin, oýlansyn, görsün. Näme dipdirler? Kime şärik bolar? Kime ýollaş bolar? Näme üçin keminän ýa onun öňki adamyň bir toparyny şol ýaletip uğratdylar? Ýöne biz aýtdyk, kemine bilen ýuwutjak sümki däldir. Gaty büdürärsiň şu zatlary. Türkiýe hökümetine ýene bir gede gaýdýan. Men ozal aýdypdym bir ýerde, ýa-ni Niýaz men dogan arnaşymyň üstüne bar iniňize eýeligedin aýdyň çykyş etmesin, hiç zat diýmesin, hökümeti tanqid etmesin diýen zady bardy. Onuň men olara aýtdym. Agylym onu Azatlyk radiosynyň arxiwinde badyr. Eger onu görsapar şo taýda pozmadyk bolsa, on pozanlady gatken, o taýda redaktor bolup işlerini urunny. Ya korrektirmi, näme? Ana şonu men bir zat diýdim agylyma, eger diýdim biz hemme bir emjegem puluny dogan bolsak, halkyň çäkip oturan kynçylygyny görürmün, emme ýagdaýyny bilýän, görýän. Şoňa razy bolsaňyz, onda siz hem halk dengine şo derdi çekin. Ýok, çyňsap oturjak bolsaň, barın gidende şol Niýazyň diktatoryň aýagyna ýykylyň diýdi. Köni emmeden Azatlyk radiosyny. Şon üçin şondan soň o agylym asla şuurumy goýdular. Maňa belki näme derdiň ýozdan bir agam ýadyatdy. Aýtarat ene Separatist aýtdy, ene 5 ýyldan soň Türkmenistan gür baglygy öwürler. Ene her ýyl näçe 1 milyon bag ekýär. Türkmenistan durşuna kölege boljak diýdi. Hani men nedim siz şo kölegen saýasynda ýaşaýberin. Men şu taýda buzgujaklap ýaşan siz şo taýda oňyan bolsaň menem şu taýda durmuşum ötürür nidim. Onun şondan soň Niýaz el çekipdir. Maňa ýene bir ýeriniň üstü bilen şol men owan sany gulluk eden meni tanamak ýöne şol hökümetde işleýän bir ýeriniň üstü bilen maňa çykyp şunu besedaýsyn, daýsyn diýipdir. Ondan men ýaz men sesimi. Olam knopkan magnetofon kulçaýda edip ýazdy. On ady näme? Aýdogdy, Muhammed Aýdogdy. Ene tapdym. Ol şo ozal Mary welaýatynyň şol Owganstanyň gulluk eden eserleň adynyň ýol başy bellenen soňam Niýaz onu öz ýanyna alypdyrdy. Bir yerlerde gerek yerine men garşy bolmagy üçin ýöne ol bolan saply ýigit bilemek bar bugün kunaýatda ýokmy? Şol jaňat menem ýazyp al aýt diýdim. Bolýa diýdi. Ýazdy ony. Men aýtdym, separatist sen diýdim. Allah Taala prezident diýip ýa-ni döretmäge ýa yaratmaga taňa diýdim, mümkinçilik beren bolsa diýdim. Menem diýdim diýmek şo prezidentin büdürejek daşy diýip ýaradan. Borlugy tordy kimiň arasynda başa görüň ýok. Şonçy on elini okşap ören bu haramzady öz hojaýyny öldürüp bererlerden biz näme garaşmaly? Terediňe bular bir dikilgi gazyk taparagy doguraýdy ýa-da bular hem mazylarda duran manikeller bar şeýtdir. Sonra eskeýdirýän, ine bular hem şol. Öňünki şol ýan aýyň 10-uny nakyn bir teredik görüň, Watan Satan programmasy. Men ýolga gelýäkem, ýan şo poýda gelýäkem, ýyzma açyp teredaýdym, ýozum 5-6 aý bar göremekdim. Ene ýanky Gurban Uly, men o Gurban Uly demagyny täzat tapdym, Putin Uly. Honnon märsi bolup skafandr geyipdir. Ýa kosmonawtlaryň geýýän eşigini. Yo elini perçatkajyn eýden bolup beýden bolup ýa sportiwnyň maşyny mindir mazaratdyny. Şol boş duran demedi. Stadionna eýle beýle aýlap maşyny ala tüssedip honnon märsi bolup şo taýdan çykdy. Ünswer teretdim şo maşynyň tekerlerindäki şo ýa diskasy bar. Olam gyzyl çaýlan ýa gyzyllan edilen. On kellesine kaska olam gazıllar näme etjegini, näme mesirgejegini bilen aklap bular az halkyň gözüniň alnynda. Menem diýdim bolýa duruber, o ýurda baran şo diskalar boýnundan asyp sen Kaspy deňizine oklar. Şo taýdan ýüzüp çykyp bilseň sen onu erkek. Şeň bilen ine edip oturan oýuny şol. Muňa da halk seredip tomaşa edip bilemek kim lezzet alýar şondan. Yani bu dünyanın önüne bir maskaraçılığın olursa yurttaşlar.
Bir pikir edip görün. Bir seredin son maňa bir zat diýmezden odur son 6-njy günnäki ine son çykyşyny. Hey, şu ýeme maňa gara bolsa halkyny şeýle boljak. Men başa näme diýen bir dälixanany. O aýtýar başa näme zora bar. O halmara da Türkmen binamysyň aňar başyna çykypdyr. Halmara da diýer. Biz şolar bolmasa da gurorta Türkmenistany. Ýöne men gaty utanýaryn we namys edýärm şol bigaýratlaryň Türkmen adyny göterýändigine. Yok, vatandaşım utanma. Sen götürýän Türkmen adyny, sen götürýän Türkmen ýa-ni Oğuz Zenanyň adyny. Siz baýdak ýar zenanlary. Näme utanyp? Goý, olar utansynlar. Sen dyrnyňy degmeýän adam bolup doglan üçin. Men bilemem olar haýsy eje nähil süýt bilen emdiripdir. Sen utanma olardan. Ýigren olary. Sen basan ayak tozuňy ýa ýyzyňy degene sen ne baýdýan bütün Türkmenistanyň şol zähmetkeş denanlaryny gözüňe tutup aýdýar. Ähiretini uly kiçi. Onun üçin utanmak gerekler. Bular cezalandyr. Sizin her biriňiziň çeken derdiňiz, gören görgüňiz, döken göz ýaşynyň her biri üçin bular berjek jogaby ýa çekjek cezasy gaty agyrdyr. Ol men yumşakluk bilen görläp, göler ýüz bilen aýdanmy seredip oturma. O kanun ýylynda zamun bolýandyr. Oň ýyza gaýtmak emesi ýok, häsiýeti ýok. O diňe öňe işleýän. Bularym şoň üçin aljagyny alarlar. Geçek gerýär. Men aýdyp geçmedim. Önü şumal ýolun ýa-da urak gelin. Belki sagatlarla bärrakda oturur. Soraglar bar bolsa berim, ýurtdaşlar. Çok aýtjakdym bolmady diýip oturmaň. Men kän gürletmäň bolmasa şu. Sonra jogap bereň. Başga da işler gatykän. Näme kredýän sen söhbet ýa özüň aýtjakmy bir zatlary. Ha, men aýtjak zatlarym bar, ýöne şu men Näme üçin sen aýtmalar? O janyny siz inni ýetişen täze türkmen ýaş siýasatçylary ýa Türkmenistan aňry alyp gitjek siz ine ýaş nesil. Biziňki size daşynyň diňe gaby ýa-da kömek gerek gerne biz size garat garatymyz gerip arka durar ýöne siýasaty, döwleti, ýurdy aňyrlygyny tigirläp alyp gitmeli sizler şoň üçin gürläberin. Sonra wa bolsa maňa ber bolmasa özüňiz aýdyň. Oy halk sizi ozalama tanıya oluyor. Has taqiq bilsin. Bular pikir etmesin. Ay ana kemine şutaydın o halta alıp alıp gittik bol bulan ruhu gastı ya emesi keypere soğan doğrulu dip. Entek sizin tohumuza soğan doğru olur. Doğrulan keypene daliye denallan ya qıyıllan ya hanımlan. Dur verin. Siz bu durmuş gezekil çemsedir men elmide amaydık geliyor. Çekçeniz bardır. Men bir zat bilýänne şol eme Şahir Şeýralyň ýene mysal getirýän. Bir döwraýdar da kän Türkistan şol opozisiýada boran döwrümizde Moskwada zatda onuň olam goşguýa diýen menem bir zatlar diýen poziýan oturýar gürleşýär gelecek boljak bardy olýardy. Şu barsak bolýar şolong şu ýeme KGB-siniň jaýy bardy. Biz ýetmek merkez köçe ýemede Aşgabatyň merkezinde. Şol jaýyny ýeme biz jemgyýetçilik hajathany edip açmaly diýerdi. Tualet. Şular halkyň depesinden sıçyp gezdiler 30-70 ýyllap. Indi halkym ýene-de 700 ýyllap şolaň jaýynyň üstünden sıçdyny ýerdi. Şol dogry ekonom aýdany. Şol döwür. Bolmarsam şeýle halmara da bular KGB mehkeme nemesini binasyny, prokuratura binasyny muze etmeli biz türmeleri. Yok, ben adı bilýän bu kanun işleyen devlette bir atributların devleti dolandıryan kuralların biri. Yani bunlar devleti ya halkı cezalandıryan kural öwrüpdirler. Ne şuna ayırmalı biz ortadan. Yani KGB adam gerekka, beyleksem gerekka, hana bara bizi Milli İstihbarat İnstitutu. Ne şunu koymalı. Bolluk oturdu. Näçe de gaýtdyk. Şu konu işleýär, polisiýada işleýän ýagny pagorlaryň 100-90 göterimi asla hiç bir işe bir döwlete halka yararlykly adamlar däl.
Bulan hemmesinin eline yankı ak bilet diýerdiler de ýerde şu armiýa gulluga çağırmadyk ýigitler bar. Ak bilet berdiler diýär. Bulan eline ak biletmi, kara biletmi onu sut keskitler onu ikimiz baha vermäýli. Töhmet. Yani wagty gerer bilerim görjek zatlar. Şonu aýdaýyn. Tenin tribunany ya mikrofonu özüň alla gurlar menen biraz Bokurdağın düzlemesem yan yollu gelýärken biraz soğuklapdyr. Şu taýda mitingden soň gelýärken ýağış ýagdy Stockholmda. Menem süllüma edelemse biraz şu taýda gurap ýetişmedim. Maşyn. Aýdy bersen töhmet. Bu halmada şu taýda jemizem moly ütgeçik nemeler ýoksa senem ýazatma uzak ýölen gelen tiň meňem internet teknik näsazlyklar çykdy meniň nememde. Birleşik bilmende. Yo, bolur. Yo, sen näsazlygym çykkan bolsa, o ýeme kalbyňda aýtjak zatlaryň bar bolsa aýdyp hökmen şuňky temadan ne başga zatlaryň bar bolsa, o görýän, bilýän zadyň hökmen aýtmaly. Ýeme biz bar dile sena getirmesek ýa günneme çykarmasak, onun o içimizde kirýaly şu baslygyp saklap bir topar adam bu dünýede näme üçin hoşlaşyp gitdi? Şu içinde saklap beren pikirlerini, gaýgysyny, aladasyny, garşylygyny aýdy bilmän bu dünýeden armanly ölüp gitdi. Türkmenlemi. Düşýäňizmi? Ýoksa o niýazy ol gujak gerip garşylan halkymyzam ýok. Ya bir atalogul iksan aly samsygy. Ýöne dile getirip bilmän, men bir zat diýdim çağılıma azar bolmasyn, şular bizar etmesin, ýa şular tutmasyn, han onu alyp gitdiler, muny alyp gitdiler diýip özlerim gorkasyna ýaşap, mene ölüp giden halkymyz bar. Näçe nesil? Şoň üçin näme pikirin bolsa aýtyp, hakyň bardyr. Biz şoň üçin şular ýaly açyk gepleşikleri geçirip otyr. Sag bolsyn ne kardeşlerimiz. Hana 3-den 4-den bileşip ikilikde çykyş edip otyrlar öz pikirlerini arkaýyna aýdyp. O kemine akidenler bilen bulan dini söhbeti gutoruna. Hana merdan enimiz beýle. Merdan gurlap otyr. Yenem bar. Kän hemmesiniň adyny tutjak bolsam onu ady tutulmadyklar menden öýkelen. Onu beýtmäniň. Berde sonra gertdirler Cemal Saparova günü bilen aýdym aýtdy her çykyşynda her hil geyinip muňa näle düşünmeli diýe. Cemal Saparowaň sen goşkyň uğurlabam aýdym aýtdy diýen ýalňyşmasam. Ol men aýdyp oturman kim goşanmy ýany öz öwrüne. Her bir ýigdiňem bir öz näme diýen ilkinji duýgusy ýa söýgüsy bardyr. Hökmen ol duşmak. Bizim döwrümizde o gyýdyň eline tutmak diýilen adam ýokdy. O daşynyň görüp höwes edip şoňa da bir saat ýa bagtyar bolup ýaşa nesiliň çagasy menen höw. Ýöne olap olsa men goşgymy alyp aýdym edip aýtdy. Soňra men çykyş edip başlamdan soň 20-nji ýylda Cemal Saparowa öz düşen goşgusy diýe. Wahy, Cemal sen gaýrat etdi, öz adyndan bir goşgy düzde uğratmaňa menem şonu sana okap bereň. Sen goşgy düzde okuýuň barmy ýa ýok? Ýöne oň eden jenaýaty gaty boludur. Wagty gerer jogap berer. Olum, men barýansam o gözel şaguly wady ölmesin. Bular entek halkymyzyň öňüne kän zatlara jogap bermeli bar. Bir edilen jenaýat bir ýok edilen Araplary Türkçe çykarylyp ýok edilen gyýlarymyzyň sany sajagy ýok. Oňa şaýatlar bar. Ýüzüne durjak adamlarym bar. Onu ýurda baramyzda biz hökmen bu zatlaryny ýeke çykaras günneme. Bu taýda aýdanmyzyň ýurtdaşlar peýdasy ýok. Täp ol gazaklar aýtmyşlaryň aýdasanda goýasan ýa-da aýdyp goýýan, emma o taýda çäre görjek prokuratura bar. Men şu mal aýdanym bilen. Näçeden aýdyp berdim? Mardan näçe gyýdy ogurlap äkidip ýok etdiler, öldürdiler. Hana sorar işläp ýaşap ýörler marada. Şol öňkü Marin Ablasnoy Patrep Saýuzynyň başlyklary, şäher Patrep Saýuzynyň başlygy ýa-ni şäher hakimleri hemmesi şo taýda. Näme şo öz gyýlaryny ogratmadylar Dubaýa ýa Türkiýe. Ilk başdan köşke.
Bilýäňiz de familiýasyny. Marlardyňy ol maşyn söwdasy bilen meşgullaryna bular ne şol öz ýanky zähmetkeş halky bar, garyp halky diýeni. Şolaň çağıran hana araba Dubaýa, Türkiýe satyp pul gazanýan ekler. Hemme danylar bar. Gitjek görüň. Hana dokumentler. Ýurda baralan tek. Men şon üçin aýdýan. Bizi gaty erbet tragediýa salýarlar ýurtdaşlar. Şonsu bar. Ki yok etmek için yine de bir zat yadıma düşüp bu kaideyin söhbet. Şu mahal sonki 2-3 yılın devamında şolar yetişi birliğinden Türkmenistanlı yigitleri ömüde Orsiya doğru diýandylar. Ay biz açıp berýät bu var, näme var görlähet. Biz açmak için $1000, bilet almak için $1000, pasport düzeltmek için $1000, $3000 düzeltti. Yankı yaşığı Türkmen yigit Orsiyada gitti. Ondan o taýda işem yok, pişet yok. Bolsa da birazcık bersoň ya deportlager bilen düştün ya ýyzyny deport edýät ya da Ukraina uruşa gitdi ýaly. O taýym gidip soň ýyzyn tapana. Ýitip gidýär. Ine şeýdip Türkmeniň tohumuna öne şeýtdir paltur ýaly bular. Ay näçe de gaýtdym. Yurtdaşlar gitmeň Orsiýada. Şo taýda size diňe duzak garaşýar diýsem, ýok, bu maňlaýar halkymyz bar. Özü ajalyny ylgap barýar. Onuň qarz alyp gidýär goňşy golundan. Ýyzyny galan aýal çağılar nädip üzülmeli? O $2000 pul berýär. $2000 pul berilýär nerede böyle urşda, frontda şu öňe sürilýär. Ýem bar birinji nowbatda. Masarovka. Şolara berilýär. Näme üçin berilýär? Olar şu ataka giden ýyzyny 100 adamdan 2 dolanyp gelen atdy. 98-si ölüp bolýar. Ondan olaryň ýitirim bolup biz bilen zat nära ýitirim bolany diýip şo Orsiýadyň komandirleri şo taýda şu ölen eskerleň adyny ýene de 5-6 aýlap aýlyk alýarlar özleri. Hammany şol diýirimiz. Asan bitip gitti bilen zat ýa-da oň jesedi nirlerde gömülli der. Ya oklaryny batga gömüllimi, dağda taşlaryny tokoyda gömüllimi bellisi ýok. Ene Orta Aziýadan adamlar şol sany Türkmenistany ýigitleri şeýdip ýitirmeli. Biz nähil halk, näçe aýdýan gitmäň Orsiýada diýip. Öz çağılyňyň arasynda otur. Hiç bolman. Şolaň daşyny goran. Näme görüňiz bar Orsiýada? O iki eke o taksiçi ol bir yaşıl olşonla belki badrın olurum ýygnap bererler. Ne hortumu. Sebäp ol öz halkyny ayamayan Kreml näme üçin Türkmeniýa Orta Aziýalyny aýasyn. Şoň üçin özbekler, gazaklar, täjikler köpçülikler göçüp gaýdýandylar Orsiýadan. Emma bizim Samsyk Türkmenlerimiz şo tak diýip pul berilýär. Ýok, o taýda jan alynýar pul berilene. Ýene bir gede gaýtalap aýdýan. Doğan arnaşar ýyzyny galar. Çağırın. Mümkin kadar näçe şart ýyzyny alyp bilseňiz, ogluňyzy, atalaňyzy, ärleňizi, jigleňizi. Şonçota özüňde peýdaly bol. Soňra ertesi gün Ukrainanyň ýeňişinden soňra bu zatlary da illüstrasiýa diýýärmiz, olar meder, şonu görerler. Türkmenistanyň näçe adam Orsiýadyň tarapyna söwüşipdir. Näçe adam Ukrainanyň tarapyna söwüşipdir. Ukraina tarapyna söwüşerler, şunam gahrman, ertekûn gahrman bol. Ýöne Orsuň tarapyna söwüşerler, näletlenen milletiň wekili bor. Näme üçin? Sebäp olar puluny, hakyny tutulan goşun. Ýa-da adamlar. Olar o taýda prinsip üçin urşa gidenek Orsiýadyň öz halky. Olara pul tölenýär. Hana 800.000 rublan 1.600.000 rubla şeýle pul berilýär şuňky. Sen şu kontrakta gol çekeniň üçin. Demek şo pul berilenden soň sen ýygyňa gelmejäň düşnükli. Birak diňe pul üçin urşýarlar. O taýda watançylyk duýgusy ýok. O diňe dil ucundan aýdylan propaganda. Öňkü şol 2-nji jahan urşunda biziň döwletlerimiziň halklary pul üçin uruşdylarmy giýitlerin garşysyna ýok. Hatta maýyp bolup gelelerim 30 ýyl 40 ýyldan soň gördüm. Şu tileşkasyny süýräp partiýasy ýa-ni ýerde süýrenip beren adamlary. Men şoňa şaýat. Onda näme üçin bugün şol döwürde ejer çeken eskerleň maşgalasyna bu haramzady tohum $10 pul paýlýar. $10 bir gülkünç zat.
pikir edin. Köşede elini serip oturan sigany da men olgun hany $20 goýup gaýtdym. Ay başta da kamyl bolsun. Bu bolsa beýik watançylyk uruşuny söwüşen ya ýygyny frontda ýa-ni zähmet çeken zenalamyda dip $10 beri. Ey bular ähiretiň sanyny üşürüňde 100 adama ýetene bütün Türkmenistan boýunça. Teredin bular näil husytdyny. Ey böyle öndüräň tutaydy. Almurada. Şonu aýdyp geçsek boldum. Menim Russiýa gidýänler bar häzirki wagtda Russiýa döwletini işlemäne ýa okumana. Öňden bäri aýdyp gelýäs. Gitmesinler. Uruş Russiýanyň içine sıçramaly, hökman sıçrawan başlady häzirki wagtda. Türkmenistan ýyzyna gaýtyp bilmeýärler. Russiýanyň içine baranlar ýyzyna gaýtyp bilmeýärler. Uruş içine sıçrap gidemeden wagty. We uruşa alyp gitme mümkinçilikleri has ýokarydyr. Onun bir halkını Assalamu alaykum ýaşuly diýe şu ýerde bir ýerleşimiz kommentary ýazypdyr. Assalamu alaykum men Russiýada agam bu haramzadalary haýsy ýol bilen aýryp bolýar diýe. Biz köpden bäri aýdyp gelýäs bu zatlar näkilik aýyrmaly, nädip demetmeli diýilen nemeleri. Şu edilip durulan jenaýatlar açyga çykmaly, ýurdun içindäki bolup duran ähli pis tutuculukları açyga çykarmaly. Şol sistemede kim işleyen bolsa, ýokary wezipe bolsun, aşaklarlar bolsun, tapagy ýok, atlary, familiýalary bilen bile açyga köpçülige çykmaly. Halka ýetirmeli. Şular şu zatlar halky ýetirtmemelik üçin hakykatlar aýdýan halklar bar, şolara gorku basyş işlerini alyp barýandylar häzirki wagtda. Şu zatlar etdirtmemek üçin, öňüne geçmek üçin alyp barýarlar şu işleri. O häzirki wagtda diýilmäň esasy nemesi şol ýemem ýurdumyz kimleriň elindedigini bir bilmegimiz gerekli-da häzirki wagtda şu. Türkmeniň eline däl. Türkmenistan döwleti, Türkmenistan topraklary. O Kremliniň, Russiýanyň eline, Rus imperiýasynyň eline diýip aýdylyp otur häzirki güneşendi. Hatta baýlyklar ama hiç Türkmen şo baýlyklardan peýdalanyp bilen oklar. O ene Igor Makarowyň adyny agzak geçirildi halmyrada. Bir näsli adamlar baýyň esasy göze görünýän şo da Igor Makarov bolan. Hiç bir Türkmeniň resmi taýdan dünýä arenasyna çykarylyp şunça bu baýlygy bar. Şunça baýlygy şular ýaly sektordan ýa şular ýaly biznesden gazanypdyr diýilen bir nemesi ýok, ýazgysy ýok. Hiç bir Türkmeniň. Öňe gelmişek Makarowyň Türkmen gazyny bir ýylda satan gazyny bir ýyldaky gazanan pulu $600 milyon. 600. Onam köp öldüm 20 ýyla. 30 ýyla. Hiç bir Türkmen bular ýaly bu möçberdäki pulu gazanyp bilme mümkinçiligi ýok, bilmezem. Ýa-ni sistemany goraýanlardanam aýdýanlar. Şolaryň içinde de bar bular. Şu ýeriň aşaňdaky, ýeriň üstündäki baýlyklary gelmişekler tarapyndan ogurlanyp oturulan ýurtda men näme etjeksen häzirki wagt. Doğru, ýeme şu Igor Makarov bir ýylda $600 milyon gazanýan bolsa, 600 san Türkmen bir ýylda her biri 1 milyon gazanyp bilenär. Ya 6000 Türkmen bir ýylda şu Makarowyň gazanyp bilenär ýa-da 60.000 Türkmen. Sebäp o taýda gazanç ederi halkymyza mümkinçilik beren atmadı. Şoň üçin halkyň ähli ýersi baýlygyny, ýersi baýlygyny biler edil sosial sorup, Orsiýada çykaryp otylar. Ene soňa sowutnama, ene iň soňky ýagdaý, soňky bir aýyň dowamyny näme üçin Türkmenistany ýalňyçlyk döredi, benzin, salýarka ýa ýene bir zat. Sebäp Orsiýadyň hemme ol ýa-ni neft zapaslaryny ýa nefta bazalaryny Ukraina dronlar bilen ýandyrdylar köpüsini Orsiýetde. Indi olarda şol tanklaryny, maşynlaryny zapravka etmäge ýalňyçy. Gelip ine Türkmenistan hemme ýalňyçyny alyp gidip otylar. Näme üçin? Sebäp Türkmenistan bilen gol astynaky gul. Ve atalogla marka internet öte. Akit bize de mesela molyan. Şolaki diyen var ya da üsse bağdanı diyen.
Ene biz şun ýar bir bedebaat halk bol. Ýurdun daşyny da bizine 5 ay üçin bir özümizçe ýa bar ýa ýok halkyň ene hyzmatyny edip öz çağalamyzy eklemeli bolupdy. Menne şoňa namys edýän dogrusyny aýtsam. Ýoksam men şunça indiki 30 ýyl bolýarda Ýewropa gelen. Ýeke ýerde görmedim aýalynyň çağalarynyň elinden tutup ýurdy ýa-ni aýran turist bolup aýranyp beren türkmen. Ýok da. Hep şuň kysyn tapsa ertekisi gaýry biziň halkymyz. Şeýdip 3 nesil ýere gömdi Niýaz bilen meni 2 ataly. Gelejegimizem ýok. Şu zatlaryň üstünde biz gaty berip oturup oýlanmaly. Onsoň bize şu toprak gerekmi, gerek gelmi? O nädip bu haramdadalar ýok etmeliň ýoly ken. Ýa-ni bir ilmi tarapdan ýa-da bilim tarapdan ya gansy tarapyn gan dökmen näge ýeňiş gazanmaly o tarapyny ana size söhbet aýdyp berdi. Ýöne söhbetiň aýdýanyny amal etmek üçin, berja etmek üçin biz entek näçe ýyllap halkyň aňyny açmaly. Bu pikirini ütketmeli. Oňa çelli watan galjakmy, ýokmy? Ene bider soru. Ýöne o orta asyrda kyýaly gyljyňdan gannamdyryp alynýan döwletem ýok, ýurdam ýok, bizde şular ýa çatak ýagda ýemele gelip durda. Şonu kılıç diýseňde bize kılıçam ýok. Elimizde av tüpeňimize malyk galylar. Ýoksam bir topar haramdadan gerek bolsa maňlaýyna motlaýmaly. Ulan edip oturan jenaýatyny göreňdi. Näme üçin olar halkyň üstünden şular ýa jenaýatlar edip bilýär ýa mümkin. Näme üçin halka şulara garşy durmak bolanat diýen soraw bardy. Şoň üçin men aýdýan zatdan bilen ýa-ni jenaýat diýip hasap edýän bolsa Türkmenistan bersin men Suwda, ine men Şwetsiyada ýaşap otyn gizeneme. Bersin şu aýdýan zatlar üçin. Siz şol Merdan Muhammedowy şeýtdir şular ýaly ýagdaýda Türkiýeden gaçakçylyk ýolundan ogrulap äkiden bolsaňyz diýmek halkyňam siziň nebereleňizi şular ýaly ýagdaýda ogrulap ýetir almaga ýa gerew almaga haky bar. Edilçini ýaly siziň saçaňyza salmaga haky bar. Ol edilmez başga iş ýöne haky bardyr türkmen. Şonu belik goýun. Sizem o taýda enni pülpüllap Ýewropany söközüňiz ýok. Geçen ýeriňizde köçe çykanyzda garanjaklap gezmeli wagtyňyz geldi. Hökümet täkeler. Şoňa hyzmat edýärler. Biliň şunu. Bolly, siziň mewritiniz esti. Bu durmuş gezekil çemse diýip men ýöne köýür aýdama. Siz bilen inni dikleşmeli ýeri geldi. Ilmi ýetikler goý ilmi bilen dikleşsin. Ilmi ýetmedikler bilegini daýantan türkmen bilegi bilen siz bilen hasaplaşar. Olam badyr. Siz halkyň garşysyna dörli haram metotlary ullanyp halky jezalandyryp 34 ýyllap mewrit ötürdiňiz ýa döwran sürdüňiz 50.000 adam diýip aýdýar sapara 100.000 hem geçdi bular öldüren adamlaryň sany. Olara kim jogap bermeli? Sorarsyn. Wagty geldi, ýeri geldi. Şu zatlaryň bolar kardeşler ýa ýurtdaşlar. Şonu aýdýan, sag bolun. Almada. Şeýerde jemlesegem bolýar ütkeşik soraw ýok. Ay bor, jemlemel bolsa maňa dursat bersen söhbet menem gidip bara diýençälen ýazmaly, pozmaly zatlar bar, onsoň şol düňkü Stockholm'a gidip gelen barada biraz geňişlerek halka, ýurtdaşlarymyza, kardeşlerimize düşünürsen bermekçi sebep o taýda hemme zat ekrany da düşünak, ekranyň gapdandan ýa ýeňsedinden bolup geçen zatlar bar. Şol çykyşyň täsirleri barada, ýa bolup biljek ýagdaýlar barada. Ýurtdaşlarymyzyň ýazan soraglary bar, kim nem bilen, kim mümkürlik bilen, kim ýa-ni kümsüklik bilen berilen soraglary bar. Men hemmesine jogap beren ýöne bilemek, ertip bolan, buyurgun bolan biraz ýollaryny elemsen özümi tutmasam bakurdym ken ýol beren akdy. Şonu aýdýan. Bolýa, halmada. Onda näme söhbet çağıranın için sağ ol kardeşim.
Yurttaşlar dinläňiz üçin, ýazan kommentlaryňyz üçin, eden kömekleriniz üçin, ýa-da işleriniz üçin hemmeňize minnetdar. Bizim hemmämiziň edip oturan işimiz birdir. Yani her bir adamın öz etmeli işi vardır. Başardyňyzdan şonu berjaý edin. Çözülmejek mesele, edilmejek iş ýokdur. Ihlas bilen ağlasan, sokur gözden ýaş çykar diýe turupman. Ihlas bilen ýapyşsak çözülmejek mesele ýok. Sag bolun dinleýän üçin hemmäňiziň öňünde saglyk, ýurtdaşlar. Sag bolun, watandaşlar hemmäňize.